şolgy, olğujogy. Men onu eken gözledim, hemme yerden soradım. Kim şolgy, olğujogy. Bu yüreğim soraya şolgy. Bu bana başka bana, menden o başkalara. Seni yüreğime belledim, ayda yazmaşkalar. Bu bana başka bana, menden o başkalara. Ömrümü bağladım sana, seninle yaşamlara. Onunca bir zat değilsin, dine sen bölüyen benimsin. Sana seyredip duruyanımsın, onu hiç kim bölmesin. Yürücüğüm bir zat değilsin, değilsin yürüme girsin. Berde bir men bir sen, başka gerek değil hiç kim. Bu bana başka bana, benzer o başkalara. Seni yürüme bilmedim, ayda yazmaşkalar. Bu bana başka bana, benzer o başkalara. Ömrümü bağladım sana, seninle yaşamlara. Kim şolgy, olğujogy. Men onu eken gözledim, hemme yerden soradım. Kim şolgy, olğujogy. Bu yüreğim soraya diye şolgy. Bu bana başka bana, benden o başkalara. Seni yüreğime belledim, ayda yazmaşkalar. Bu bana başka bana, benden o başkalara. Ömrümü bağladım sana, seninle yaşamana. Gözlüğün bir eser yali, yadıya söygü romani. Sensiz geçmeyecek yali. Bollun men ayım nurum, bana rahat bol yayanım. Kucağımda men uklayın. Men göğ atman boluyum, sen kuş bolup uçkanatın yayın. Gitsenem sen odağım, yine de gelginin canım ida. Men göğ atman boluyum, sen kuş bolup uçkanatın yayın. Gitsenem sen odağım, yine de gelginin canım ida. Her kime misleyer, bizimki yani sevgi. Hem bağıtlı bulmanı, takayın yüzü, ol menin gelinim. Sayladık doğru yolu. Assalamu alaikum mehvan tomoşoslar. Bugün Kezeve toy mekanına bir şahsatlı şoğullu toyların biri, yani has takibi ateneler Esma dağanın bu şeker genezaның bugün mehvan toydi. Meňde gyýdym. Bagıt toyunu şartı tağalan şoğun bilen dowam eder. Bizden uzaklaşman meşhur destan video studiyası oğudan fırsatları sebebiyle bağışlaymak. Döwran Nurifam azayip aydınları yerine getirir.
Diňe sen men bar bilenim. Şu güne sen men söyünim. Ertir bol men gelenim. Amarım yok diyemo, o da bana yok diyeno. Men doya bilemo, sana diňe yok. Amarım yok diyemo, o da bana yok diyeno. Men doya bilemo. Yakın bizim aramız, mengdeş arzularımız. İkimiz bile bolsak, cevapsız kalmaz sorularımız. Al meni yüreğime sal meni korayın, sen meni kıskan. Birden sen yüreğin kısa, eğlenme yanıma kıssan. Ömrüm kitap bolsa, her sahifasında sen dinlesin. Sana bir söz demeli bolsa, amarım yok diyemo, o da bana yok diyeno. Meni doyabilem ok, sana dinle yok. Amarım yok diyemo, o da bana yok diyeno. Men doyabilem ok. Diňe sen men bar bilenim. Şu güne sen men söyünim. Ertir bol men gelenim. Islam Production, everyone, put your hands up. Memleketim halayım, leylim ha, leylim ha. Özlemişim tanayım, leylim ha, leylim ha. Ev helvası alayım, gelmiş bak alidayım. Birden ben de alayım. Çek çek. Bir bardaksa ver bana, dik duralım yan yana. Kaynanamdan da korkmam, düğün benim düğündür. Bir bardaksa ver bana, dik duralım yan yana. Kaynanamdan da korkmam, düğün benim düğündür. Hadi kızlar.
Assalamu alaykum mehman adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňize ajaýyp toýly günne hoş gördük. Garaşdyk baq bir tarap Türkmenistan diyarymyzda mehman hemde gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň zaýytynda toýlar toýlaşýar. Ine bunam 2025-nji ýylyň oktyabr aýynyň 17-si güni edil hemmämize ma'lum bolýaly Bagtyar Ateneler Täsmä daganyň Şekergenejanyň döwletli ojagynda kemala gelen olaryň mehman gyýdy, meňli gyýdyň bugün bagyt toý toýlanýar. Davra gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär. Söňüze goýulan nady nygmatlardan gatar gaýnyp oturmaňyzy toý eýleriniň adyndan haýyş edýär. Indi biraz soň mehmanlar jemlenşerler, şola jaý pursatlarda biz ýaşlarymyzdan öz aramyzda garşylar, soňa çöli bolsa, owadan aýdymlar, owadan saatlar davran şanly ýerine ýetirler. Bugün davral toý münasibetli Ustad Bagşymaz Döwran Nurif ajaýyp aýdymlary, ajaýyp saatlar ýerine ýetirip hemmelere lezzet paýlar. Şonuň üçin tä davran ahyryna çelli toýa gatnaşmaly, şatlanmaly, begenmeli, iýmeli, içmeli, göwün açmaly. Muman aýdanna ýaşlarymyzyň bagyt toýuny bir şatlyk şagalan şowhun bilen dowam etmeňizi sizden haýyş edýäs. Ýaşlarymyzyň bagyt toýunyň geçirilýän ýeri bir gowgurlýan toý mekanlarynyň biri bolan Kezeve toy mekanynda uly şatlyga şagalana şowhuny beslap dowam eder. Elbetde şeýle gyzykly geçýän pursatlara meşhur Desan video studiýasy ýadga geçirer. Onda ýaşlarymyz gelýänçe owadan aýdymlar, owadan saatlar ýanglanýar diňler. Lezzet alan isläleringizden açyk bolsun. Sen meni günsim hemmegadan beter gowgurýaryn. Aýlany daşyndan ışgym men seni söýäryn. Men seni söýgülim hemmelerden gawan ýaryn. Sen ýanynda men mydam özüm gowduýaryn. Sen meni günsim hemmegadan beter gowgurýaryn. Aýlany daşyndan ışgym men seni söýäryn. Men seni söýgülim hemmelerden gawan ýaryn. Sen ýanynda men mydam özüm gowduýaryn. Bizden hemme kişiden ütküsük Sana gulgazlap börnul kidenniç Açar içini elmem içip Maşin uhranıp Yana için Durmuşum gazaga şonu dämi ýüreğim Ertir aýdym bilýän senin güljeğim Ýylgyramdy gözleň diýä söýjeğim Inni hissat göremok diňe geljegim Sen bilen ýer ýüzi bilsin Sen dümsün dünýäde ümsün Ýatdan çykmaka aýtmaly sözüm Hemme zadym sen ýüreğim Sen bilen jan dünýäň lezzetini görýäryn. Inni seni ýanymda daşdan gözleýäryn. Ýylgyrşyndan söýgülim alham alýaryn. Men gözleýänim tapdym seni gowgurýaryn. Sen meni günsim hemmegadan beter gowgurýaryn. Aýlany daşyndan ışgym men seni söýäryn. Men seni söýgülim hemmelerden gawan ýaryn. Sen ýanynda men mydam özüm gowduýaryn. Sen meni günsim hemmegadan beter gowgurýaryn. Aýlany daşyndan ışgym men seni söýäryn. Men seni söýgülim hemmelerden gawan ýaryn. Sen ýanynda men mydam özüm gowduýaryn. Ýokojak köýnejegi egninde Täzece telefony eline Wah, näde dip aýnap gelýär çalaýar. Daşynyň joralary duraňa garap Bara bil men ýanyňa durun men garap Wah, bugün meniň ýanymda bol janym
Anan seni yeke koyman canım. Bugün menin yanımda bol canım. Yanımda bol, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermerim. Vah anan seni men yeke koymarım. Sadece telefonu eline. Vah ne edip ayna bayna gel çalıyor. Taşınla zor olur durun o garap. Var bil men yanına durun men garap. Vah bugün menin yanımda bol canım. Yanımda bol, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermerim. Anan seni yeke koyman canım. Bugün menin yanımda bol canım. Yanımda bol, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermerim. Vah anan seni men yeke koymarım. Men onu gavan yaz birbirine. Ol beni men onu tanıyaz biz ikimiz. Yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden. Yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden. Hasiyetlerimizden yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden. Yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden. Yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden. Yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden. Yürücüğü ak. Gözlerimden uçtu gitti gül keşfen. Onu menden evsen yerlere gitti. Vatanına emmeli nurun emmedi. Solup giden elvan güllere gitti.
etti. Ocağım boş geçen gecelerim öttü. Gör neçe gün battı, neçe dan attı. Ayrılık hasreti yüreğime yetti. Onu menden elvan yerlere gitti. Ayrılık hasreti yüreğime yetti. Onu menden elvan yerlere gitti. Gözlerinden uçtun enni yak bolu. Bağrıma yapıştın yanar ot bolu. Gözlerinden uçtun enni yak bolu. Bağrıma yapıştın yanar ot bolu. Gözlem kalı gözlerinden et bolu. Onu menden elvan güllere gitti. Gözlem kalı gözlerinden et bolu. Solup giden elvan güllere gitti. Sen bolsan bolmasan gönlüm bir yalı. Bar uçtu dargan kara saryalı. Ters attırsan da sen deryanı. İnni der karın yok bardadım yetti. Tersini aktırsan da sen deryanı. İnni der karın yok bardadım yetti. Gözlerinden uçtun enni yat bolu. Kalbıma yapıştın yanar ot bolu. Gözlerimden uçtun enni yat bolu. Kalbıma yapıştın yanar ot bolu. Gözlem kalı gözlerinden et bolu. Onu menden elvan güllere gitti. Gözlem kalı gözlerinden et bolu. Solup giden elvan güllere gitti. Onu menden evsen yerlere gitti. Solup giden elvan güllere gitti. Batlı durmuş kursuk yar. Argıvın sen bilen, galyanımda men bilen. Sen varlığın gülüm beni her dem yaşadı ya. Sen olmasan yürek vurgusunun koşut ya. El verip ellere batlı durmuş kursuk yar. Argıvın sen bilen, galyanımda men bilen. Biz. Yine mehriban adamlar, qarşılan fursatlar gelip yetdi. Davramyzyň sebäpkary meňli biziň aramyzda goşuşmana taýýardydylar. Häzir ýaşyrmydy şatlyk şagalan şowhun bilen öz aramyzda garşylalyň. Toýumyzyň şanyna
Sazanda yigitler ajaýyp saatlar ýerine ýetirer. Bagşlarymyz owadyň aýdymlary bilen dawramyzyň sebäpkaryny öz aramda garşylaýar. Toýmyzyň başyndaky iň ajaýyp fursatlar aglan edilýär. Mehwan ýaşlarymyz biziň aramyza gelýärler. Owadan ýaşlarymyza ak ýoly, ak bagty dilege diýäs. Ýaşlarymyz bagty bolsunlar. Agdy berlikde, bagtyarlykda ömür döwran sürmeklerini tüýsürmeden dilege diýäs. Şeýle bu dilekleriň aslynda da toýmyzyň sebäpkary biziň aramda garşylanýar. Meniň durmuşymy berejek sensiň. Bagyt taýym bolup gelsen söýgülüm. Durmuş kurup bütün dünya aylayın. Meniň ayım bolup gelsen söýgülüm. Gündüzler günüm sen gijeler ayım. Şu dünyada saylan yeketek taýym. Senin üçün canımı bermäne taýyna. Tenne canım bolup gelsen söýgülüm. Owadalykda sen türkmen gödeli. Inaýyja sen durmuşumyň bedegi söýgülüm. Nädilen ýandyrma meni. Meniň aýym bolup, meniň bagtym bolup gelsen söýgülüm. Mehwan ýaşlarymyz biziň aramyza gelýärler. Owadan pursatlary berse, toýmyzyň sebäpkaryny garşylaýar. Ana mihmanlar yerlerimizden örtürüyor. Sen ve mihmanlardan haş ediyoruz. Toýmyzyň şanyna ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirýär. Meşhur bagşymyz Döwran Nuriýew ýaşlarymyzy garşylaýar. Gelin bir el şarpanyňmy owadan pursatlar üçin ýaşlar garşylanýar. Ýaşlar garşylanýar. Owadan mukamlar bilen Akşamga tesirli salkın şemalı üsyer. Senin bu nurana keşfin kursağıma yerleşer. Bugün gelin toy köyünün juda sana yaraşyar. Aşık sana söýgüli bugün sana garaşyar. Sen yaşamağıma sebebim owadan durmuşymy bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim asmannak aýedenim. Sen yaşamağımyň sebebim owadan durmuşymy bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim asmannak aýedenim. bagty bolup owadan ýaşa. Sana teşne bolan gönlüm bugün sana garaşýar. Senin geýen toýly basın juda sana gelişýär. Aşık sana söýgülim bugün sana garaşýar. Sen ýaşamağıma sebäbim owadan durmuşymy bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim asmannak aýedenim. Sen ýaşamağımyň sebäbim owadan durmuşymy bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim asmannak aýedenim. Sen ýaşamağıma sebäbim owadan durmuşymy bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim asmannak aýedenim. Sen ýaşamağa sebäbim owadan durmuşymy bedenim. Sen men Tanrymdan dilenim asmannak aýedenim. Ine mehwan adamlar beýik söýgüniň aslynda
durmuş ýoluna, bagyt ýoluna gadam basýan davran sebäpkärine meňligidi owadan mukamlaryň aslynda öz aramda garşyladyk. Inni davran başynda toýa gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmekli üçin aýratynam ýaşyr ömür gowy dilegler beýan edip toý başlap bermekli üçin biz Aýdogdaga sözi geçirýäs, toý başlap bermeklerini arz edýäs. Aýdogdaga gelin. Sahnasyda garaşýar, ajaýyp gutluglar, ýagşy umytlar bilen ýaşaryň bagyt toýuny açykdyp yglan etseňiz, ana ondan soňra da mehmanlaryň gatnaşmagyndan bir has hem şatlyk çagalan şowhun bilen dowam eder. Agam hoş gördük. Oňla bolsun toýlar, siziň hem ogluňyzda, gyýdyňda nesip etsin şolar ýaly toýlar. Sağ olun, selamun aleyküm. Toya gelen yediğim mehmanlar, mına şu meňil doğanymyň toyu bagtly bolsun. Şu toyu açykdyp yglan edýän barşylar sizenem ýa-ni destan video sizenem bir gowy alyp barmaňyzy. Toya gelen mehmanlar agdyrlykda, şatlykda, şaglanykda şu toyu geçirmeňizi arzu edýän meňize sağ olun. Agam sağ bolsun aýdýas. Onda mehmanlar asys arzuwlar üçin bir el sarpalyň hem baňdan has edýär toýuň başynda. Yok, adamlar toýuň başyny bir şowhun bilen başlalyň, yürekden bir ýaşaryň sany el sarpalyňla. Aýtýarlar, mene mehmanlaryň el sarpagyna aýratynam aýdogdagan gowardylar bilen toý açyk diýilip yglan edildi. Gyýdyr oturşaýyň syýla hormatyňda köp sag bolun, bagtly bolun, bagtyar ýaşaň. Indi mehmanlar biraz iwisýançalar, birek bilen didarlaşýançalar, bagşymy Dowran Nurifdan bir döwrümizin gowy aýdymlarynyň birini haýş edýär, ana ondan soňra da gönüden arzuwlara geçer. Dinläň lezzet alan owadan aýdymlar ýanglanýar. Diňe sen men bar bilenim, şuny sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýenok, men doýa bilemok. Saňa diňe ýok, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýenok, men doýa bilemok. Yakın biziň aramyz, meňdeş arzuwlarymyz. İkimiz bile bolsak, jogapsyz kalmaz sorawlarymyz. Al meni ýüregiňe sal, meni goraýyn, sen meni gysgan. Birden sen ýüregiň gyssa, eýlenme ýanyma gyssan. Ömrüm kitap bolsa, her sahypasynda sen diňe sen, saňa bir söz diýmeli bolsa. Amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýenok, men doýa bilemok. Saňa diňe ýok, amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýenok, men doýa bilemok. Diňe sen men bar bilenim, şuny sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Owadan aýdymlara ýürüýte davran şanynda ýerine ýetirildi. Ajaýyp aýdymlar üçin Dowran Nurifda toý eýleriniň adyndan şuňur hoşallamy bildirýäs. Indi mehmanlar gutluglara geçýär, sebäbi bu toýa gatnaşýan ähli mehmanlaryň ýüreklerinde bir ýaşyr üçin gowy arzuwlar bar, dilegler bar. Meňli gyýdyň boýdaşlaryna ilki bilen söýde geçirýär, gyýdar gelin. Sahnasyda garaşýar, ajaýyp arzuwlar bilen, gutluglar bilen davran dowam etseňiz, olardan soňra bolsa, ne bagtyar ateneleri, maşgala agdalary biz öz aramda çağırmakçy. Iň bir ýakyn atnaşýan ene sirdaş boýdaşlary tarapyndan
O ardalar gıydar hoş gördük. Söde nesip etsin şular ýaly bagt toýlar. Maşdana. Boýdaşym meňle bagtly bolup bir ömür bagtly ýaşa. Köp sağ olun. Soğutlar var olsa goşur ya sayratynam surata galmaňyzy haýyş edýäs. Davral toý münasibetli meşhur Berdi foto studiyası tarafından acayip oğudan suratlara kaldırdılar. Gıydar köp sağ olun. Goşur ýan toý soğutlarymyz. Toýlumyzdan ýadygar galsyn. Inni davramyzyň owadan fursatlaryny ýene-de arzuwlar bilen dowam edýär. Elbetde bagtyar atenelere öz aramda çagyrýar. Äsmät agany şeker gelezany bir ata ýüreginden, ene ýüreginden toýuň başynda mehriban gıydyna ak pata bermeklerini ilki bilen atenelerden haýyş edýär. Maşgala agdalar, diňe maşgala agdalar öz aramda çagyrýar. Gelin gelin ýürege ýakyn insanlar. Äsmät aga şeker geleze gelin. Bir ak pata berdiňiz. Hayratyna mine toýa gatnaşýan mehmanlara hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýseňiz, meňligiz bäri çagyrýar. Şu wagt eň ýakyn insanlaryň tahna gelerler, gowardyglaryny ýöretesiz üçin beýan ederler. Ferdendine siňdirip bar mehrini, oň üstüne kukurak gerer eneler, ogul gyýdy üçin gerek diýseler, ýüregini sogurup berer eneler. Bar wagty sylaň, bar wagty ogşaň, soň öpseň-de geçmez toprakdan demiň, nurly diýdesinde galmasyn arman, ejeli ýyllaryň, kakaly ýyllaryň gadyryny bileňi ýaşaýar. Şonuň üçin äsmada hoş gördük aga, mutlu bolsun toýlar, oňna bolsun, gyýdyňyzyň anly bagty aşyk bolsun. Şeker mawlym sen mutlu ýat, toýlaňyzyň başlangyjy bolsun Allahan. Elmidamy döwletli ojaňda şular ýaly toýly günler köp bolsun. Atenany toýlan mutlap gelin bir el sarpalyňla mehmanlar ilki bilen. Ine täsmada toýy hemmeler diýsen begenýär, bilen begenýär, nem gyýdyňda ak pata berseňiz. Meňle bagtly bol, baran ýeriň aýagyny tutun. Meňle jan bagtly bol, baran ýeriň aýagyny tutun oglum. Gülüp gelip gülüp gitgeýdiň Allahan. Ýollaryň mydama ak bolsun. Sağ olsun adiyas. Atene mehvan gıydynyň maňlaýynyň öpüp ak pata berýän pursatlary. El şarpýas, el şarpýas, el şarpýas. Koy her bir atene öz mehvan çağıjyklarynyň diňe gowgurlaryna, şowly günlerine gowunyp begenip ýaşatyrlar. Köp sağ olun. Surata galmaňyzy haýyş edýär. Serpaýlar nesip etsin. Toýlundan ýadygar galsyn. Köp sağ olun. Bagtyar Atena serpaýlar goşurýar. Täsmada mutlu boldun aga. Elmidama döwletli ojaňyň gapsy diňe toýa diýil başlandy. Anany surata galmaňyzy haýyş edýär. Aja suratlara düşdiňiz. Odan suratlara galmaňyzy haýyş edýär. Köp sağ olun. Adamla yigitler köp sağ olun. Yetmeden kemal takın. Toy eýler suraty düşüp bolandan soňra bolsa, gudalaryň arzuwlary bilen toy dowam etmekçi, aýratynam öýlenýän ýigitimiň ýakyn gatnaşýan dostlary toýa geltirler. Hazır yigitler biz şatlyk şaglan şowhun bilen öz aramda çagyrmakçy. Hazır ýene bir davramyzyň owadan pursatlary bolar. Elbetde şol ajaýyp pursatlara da hemmämiz bilelikde fin edýäs, tomaşa edýäs. Meşhur Desan video studiyasym ýadga geçirer owadan pursatlary. Şonuň üçin hem öýlenýän ýigitimiň ýakyn gatnaşýan dostlaryny biz öz aramda çagyrýar. Meňli gyýdy bolsa öz hormatly orlaryna çagyrýar. Anany birazrak saknan giňen diýär, seýlak beýlak bolýan dogan gardaşlar. Yigitlere garaşýar. Öýlenýän ýigitimiň ýakyn gatnaşýan dostlary, ajaýyp sowgatlar bilen, owadan gül çemenler bilen biziň aramyzda gelýärler. Yigitler hoş gördük diýär. Hazır yigit gyýdar däpde suwlary.
Yerine yetirerler. Toylar kutlu bolsun. Bagtly bolsun ýaşlara. Gelin gelin öňräk süýşelim. Başdyna. Meňli dostum maksat bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Dostum adına sowgadym bar. Meňli maksat bilen bagtly bol. Meňli dostum maksat bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Maksat meňli bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Maksat meňli bagtly bol. Gadarly mehmanlar edip erterki toy çakylygyny o hemmäni çagyrýan. Meňli maksat bilen bagtly bolun, az bermez bolun. Köp sağ olun. Anana mihmanlar, pursatlar elbette el şarpılayan pursatlar. Hemmemde el şarpyaz, yırtıdır bolsa, däpde suwlar ýerine ýetirýärler. Iň bir meşhur sanlaryň aslynda yırtıdır däpde suwlar ýerine ýetirýärler. Oğlanlar sağ olun. Surata kalmanızı haş ediyat. Güzel to suratlara düştüğünüz. Noğudan gülçemeller, juvoy gülçemeller. Oğlanlar taňry ýalkadan köp sağ olun. Kudalar kutlaýasyny döwletli başgalanyň täze garyndaşlary hemmäňiz mikrofona çagyrýas. Ondan soňra bolsa toýmyda şowgulaýdymdy tansadyr dowam eder. Kudalar kutlamana taýarmy? Gelin gelin döwletli başgalanyň täze garyndaşlary. Owadan saatlar bilen sahna çagyrýas. Toýmydyň iň ardyly mehmanlary. Ýeňesiniň ýol başçylygynda dawra gatnaşýan ähli gudalar. Gudalar gelin sahnasyda garaşýar. Siziň ardyklaryňyzdan soňra şowgulaýdymda tansalar dawramyda dowam eder. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, ähwan gudalar, hemmäge hoş gördük diýär. Siziň başlan toýlaryňyz oňra bolsun, ýaşlarymyz bagtly bolsunlar bir ogul gyýdar köp bolup, diňeside gowullar bilen uwandyryp, begendirip ýaşamaklaryny tisiremizden dilek edýäs. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary Gudalar hoş gördük, oňna bolsun toýlary, bagtly bolsun ýaşlary. Ajaýyp kutlaýlar. Bugun siz bilen öýlenýän idimiň en ýakyn zallary. Gelece oňna bolsun toýlar. Kutly bolsun. Başdyna. Meňli maksat bizim öýümizde ertiden başlap gelýän. Gowy durmuş, gowy ýaşaýyş, okuwna diňe bäşlik, pagaman guturyp gelmeňizem ardy edýän. Gelinimiz bilen oglanjygymy rakyply bol, gowça hyzmat et, bagtly bolun. Benim şatlyk fursatdan peýdalanyp maksat bilen meňliniň bagt toýlaryny gutlaýan balara jan saglyk, agdybirlik, maşgalatyna diňe awatançylyk ardyp etken. Ertede maslap geliniz boljak meňli, bagt toýmyny gutlaýyn, bagtly ýaşaň. Gaýnagama eltime hyzmatyň ýursun, güler ýüzüňiz hemişe tolmasyn. Bagtly bolun. Meňli doňjy maksat bilen bagtly bolan, etjeňe dädiňe näme hyzmat etmezsen etjem bilen dädime de şonu hyzmatyň ýursun. Ertede müştak meňli bagtly bol. Meňli jan dogany maksat bilen bir ömür bagtly ýaşa. Geleceğim meňli agam bilen bagtly ol, bagtly ýaşa.
Gudalar sağ bolsun aýdýas. Sowgatlaryny goşurýarlar, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, hem arzuwlar bilen hem sowgatlar bilen oturan mehmanlar eýdişýär. Gece we toý hyzmatlary tarapyndan gyzgyn süýji naharlar çekilýär. İşlerini açyk bolsun mehmanlar, eýdişleriniň hem noş bolsun. Gudalar bolsa ajaýyp sowgatlaryny goşurýarlar. Nesip etsen. Toýlunuzdan ýadygar galsyn. Köp sag bolun. Ana gudalar surata galyas mehman ýaşlar bilen birlikde toýumyzyň ilkinji tandyna başlamal pursatlar gelip ýetdi. Dagara gatnaşýan ähli mehmanlary gece we toý mekanynyň tans meýdançasyna tanda çagyrýas. Davaramyzda şowhulaýdymly tansalar ýanglanýar. Maňa söz berilmedi diýip tanda çykman oturmaly däl. Ştoýa şatlanmak üçin geldik. Hemmämiz şatlanyp şadýan tans edeliň. Owadan aýdymlara wetsep toýumyzyň bagyşty Döwran Nuriýew davrany dowam edýär. Ilki bilen Döwran Nuriýewiň adyndan ýaşyr üçinem gyýytgazyk gutlawlar bolar. Ondan soňra da tans aýdymlar dowam eder. Meňligiýde bir gowardylar beýan etseň ýer başy. Sağ olun. Assalamu aleykum mehron adamlar hemmäňizi. Şunu ajaýyp toýlaryny hoş gördük. Toýlar gutly bolsun. Meňligiýiz bagtly bolsun. Bagtlyýas owadan ýaşaň. Indi näme ähli mehmanlaryň tansa şaharýan. Hemme jamy tans edýän şatlanýas. Bugün toy. Hemme jamy tans edýär. Şora çıkıptır bağlara bile. Üçi sen meňde yer görmegöý gülü. Olaryň birisi baktı yılgıran şol periň aýdaýynadyn. Olaryň birisi baktı yılgıran şol periň aýdaýynadyn. O marala sözleri karışan bala. O marala gelmegen jany otsana. Şagyrlara kono yürüdüm. Olaryň birine ogren garadym. Owadan şol gülüň adyny soradym. O salan şol periň aýdaýynadyn. Owadan şol gülüň adyny soradym. O salan şol periň aýdaýynadyn. O marala sözleri karışan bala.
koymadı ecid yürümüm. Seni vermen ölmelere geremem. Bu dünya dediğine sensin gereğim. Bu dünya dedilerim o yüreğim. Ölürküme koymadı ecid yürümüm. Devam edeceğiz. Yes go. Seferin yolu bana dar bul yar. Kumuş seferin yolu bana dar bul yar. Gece uyudu görenler vah ona dar bul yar. Ona dar bul yar. Gece ucağını görenler vah ona dar bul yar. Ona dar bul yar. Attan kenarı orsın paramı. Attan kenarı orsın paramı. Vay vay gece ucağını canımı vurma. Vay vay gece seferin yolu bana dar bul yar. Kumuş seferin yolu bana dar bul yar. Gece uyudu görenler vah ona dar bul yar. Ona dar bul yar. Gece ucağını görenler vah ona dar bul yar. Ona dar bul yar. Attan kenarı orsın paramı. Attan kenarı orsın paramı. Vay vay gece ucağını ben sana vurmam. Vay vay gece ucağını canına vurmam. Devam ediyor. Gece ve toy mekanı. Eller yukarıda. Baktı basın yaşlar. Sofa. Yesam Production. Ellerimiz yukarıda. Жеси нам светы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите жеси нам светы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, дыши.
geleceğini. Yenirenler hani? Bahtım olsun yaşlar. Еще танцуем, devam edin. Our country. Si tú no vienes yo voy para allá. Ella quiere quedar calzuda. Ella quiere voy a darle pa' que se te y de nuevo Katula katula bir sözünü geçiremedim karına. Gülüyorum halına katula katula bir sözünü geçiremedim karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu var binlay terk ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşklaşmanın erkeği? Bir anda oldular erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşklaşmanın erkeği? Bir anda oldular erkeği. Süper! Katula katula bir sözünü geçiremedim karına. Gülüyorum halına katula katula bir sözünü geçiremedim karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu var binlay terk ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşklaşmanın erkeği? Bir anda oldular erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşklaşmanın erkeği? Bir anda oldular erkeği. Yine. Rami.
zur ya baba, mincik gün zur ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleik ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleik ya baba. Sidi Mansur ya baba, mincik gün zur ya baba. أشهد بالله يا بابا وعشق نسوة يا بابا جرح الهديد ولا عاش أسيد ويجيك يا سيدي بشموع في إيدي والنار في قلبي ظهرك وإيدي ظهرك وإيدي الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا سيد منصور يا بابا من جدك نزور يا بابا
Sağ olun. Başına dik olun. Sağ olun. Toymudun ilkinci tansında tansa çıkalları ayrıtın sağ olsun aydiyaz. Sizin hem kapayın adaşlar yağlı. Toylu güller köp olsun. Toymudun kızgını bilen moğolimler söyledi geçiriyaz. Bilim saatler, ahli moğolimler, acayip arzular bilen, mutlular bilen davranı devam etmeklerini xahiş ediyaz. 46. Orta Mektebi'nin ağzı veri işgardары, ahli bilim saatler, hormatlı moğolimler, bu arzular bilen devam etseniz olardan sonra hemme toy eyler var, doğan qarındaşlar var, olarım arzularını şu kadar hükman dinleriz. Çağılığın hüzüründen ayırma, ata yurdumuzun huzurundan ayırma, ömrüm boy imme emlap doyurma, vakit gelenine emzekten sakla. Ata da ene de bir gün gitmeli, son özümüz şolun ornun tutmalı. Göz yaştan halat etsen etölin, emma yalvaryan yüreği donluktan sakladı ya şahir. Şonun için yaşarma birege vefalı olsunlar, mehirli olsunlar, şundan söysünler. Moğolimler hoş gördük diyasına, halife moğolimler amar arasında. Koy dilekler siz bilen. Aştını. Gelin kutluqlar sizden gerek. Aştını. Sağ olun, şartlı fırsattan koşulup okuçu meňle uzak ömür berip can sağlık bakıl durmuş arzu etken baran yerine ayağı düşsün görce qoğuluk bolsun. Meňle gyz bagtly bol baran öýüňe bagt getir. Goý gaýlaryň senin bagtyňa gowantyn. Sağ olun, täjaga şeker moğolim, gyzyňyz bagtly bolsun, elme damaşlygy toý dikkeleli. Meňle bagtly bol, baran öýüňe ayaň düşsün. Meňle klassdaş bagtly bol. Meňle bagtly bolun. Moğolimler sağ olsun aydiyaz. Surata qalmaňyzy xahiş edýäs. Hemme ýaşlaryň ana çagyrýas. Bilim ustaatlar, köp sağ olun. Aýdylan arzular hasyl bolsun. Taňry ýalkasyny. Indi hemme toy eýlere söýde geçirýäs. Dogan garyndaşlar, ýagna agalar, gelnejeler, ejekeler, dogollar, jigiler, daýlar, daýdalar, yegenler çykarlar. Ştoya diýsen gowanýan, begenýan, ähli ýaqyn insanlar, ýaqyn mehribanlar gelip bir arzuwlaryny mehriban ýaşyr üçin beýan etmeklerini haýyş edýäs. Ne ýaşy ulraklar gelip arzuwlaryň başyny başlaýar, ana ondan soňra beýlekler dowam edýärler. Gelnejeler barmy toýda ejekeler, daýdalar, agalar, jigiler, uýalar hemmäňiz mikrofona çagyrýas. Ajaýyp kutluqlar bilen davran dowam etmeňiz sizden haýyş edýäs. Gelin hemmäňiz mikrofona çagyrýas. Ajaýyp kutluqlar elbetde bugün sizin bilen davran mikrofonlar size garaşýar. Şunu toýa diýsen gowanýan, begenýan, ýaqyn insanlar, ýaqyn mehribanlar. Bagyt bagyna bilbil bolup saýran sizi. Söýüp ýaşaň, söýlüp ýaşaň mudama. Bir-birege söýgü bolsun ýürekde. Şondan uly bagyt gerekdäl adama. Owadan dünýäde owadan söýüp, owadan ýaşalyň, owadan geýnip ýansagam diňe çyn söýgüň owadyna ýanyp aýralyga hiç gaçan duş etmesin Hudaýym. Gelin garyndaşlar, toy eýleri, daýdalar, yegenler, çykarlar. Ana hemme mikrofona çagyrýar. Oňly bolsun toýlary. Meňli gyzyňam any bagty açyk bolsun. Maşyna. Meňliçen şu gün bir ajaýyp bagtly günlüň bir hasaplanly ömrüňne, durmuşyňna baldym şekerjan, giýewim, täsmet. Şu çağaçyňyň bagty bolsun. Baran ýerine ayagy düşsün. Hyzmat toýursun. Bagtly döwletli gelirleň biri bolsun. Gaýnanesine, gaýnatasyna hyzmat toýursun. Bütün owa goňşusyna ýaly, balyaly siňip gitsin. Saňa jan saglyk, uzak ömür,
Maşgalaňyna agdy berilek bir uly maşgala bolup bir döwlete hayırly ýaşlaryň biri bolun. Sag bolun. Alo. Telefon aldı. Meğilcan, bagtly ol, bagtyň açyk bolsun, janyň sag bolsun, görjegiň gowluk bolsun, mertebeň berent bolsun, ırsgal döwletiň köp bolsun, baran ýeriňe aýagyň düşsün, hyzmatyň buyurny daýjan, baran ýeriňe batyp gitgeýdiň, ata-ojagyna elmedäme gülük gelip gülük gitgeýdiň, önüňeýdiň, ötgeýdiň daýym ýamanlyk garany bolmagydyň. Doganym Şekercan neydi? Giyevimi teçmet. Gelin meraklasına da oğudumuz var. Bami, şeker. Teçmet. Meňilcan, bagtly ol, baraneriň aýagyň düşsün, hyzmaty berdin, gadamyň ýaraşdyn. Giyevim teçmet, doganym Şekercan. Gyýdyňyz bagtly bolsun, geljegi gowy bolsun, gülük gelip gülük gitsin. Baran yerine hizmeti verdin, kadam yarasındayım. Nenge jaka bagtly ol. Çıkanım meňil bagtly ol, bagtly ýaşa. Meňle jaka bagtly ol, bagtly mödüň ýaly owada bolsun. Men jaka bagtly ol. Daýdam jan bagtly ol. Meňle jaka bagtly ol. Ejaka bagtly. Meňle jaka bagtly ol. Doganym meňle bagtly ol, bagtly ýaşa, sowdum ben. Dogancygym meňle bagtly ol, baran ýeriňe aýagyň düşsün, hemişe öňe gülüp gelip gülüp sowdum. Meňle jaka bagtly ol. Salam mehmanlar. Bunun hemen teşmet olmanın körfeğiydi Meňilcanyň toyu, baht toyu. Kutlu bolsun, baran ýerine aýagy düşsün. Iň bagtly gyýdlaryň biri bolsun. Meňilcan janyň sag bolsun. Uzak ýaşa, bagtly bol. Agitlen. Bagtly ol. Antadym meňle bagtly ol. Bagtly ýaşa. Sag bolun. Dogancygym meňli bagtly ol, baran ýeriňe aýagyň düşsün. Mudama gülerýiň solmasyn. Doganym meňli bagtly ol. Doganym meňli bagtly ol. Hemişe bagtly ýaşa. Dogancygym meňiljan bagtly ol, baran ýeriňe aýagyň düşsün. Meňli bagtly ol. Meňle daýda bagtly ol. Sowdumma. Meňle jaka bagtly bol. Meňle daýda bagtly ol. Sowdumma. Hemme sotlada da ordamy. Yaşmaklı genezelerinin adından ben öýdüm mutlayan. Mehriban ýaşlarymyza iň süýji arzularymyzy ýolýar. Hemmesiniň sowgatlary bar. Şu ýerde Atenada serpaýlar bar. Täsmät aga bäri gelmeňizi haýyş edýär. Şekerge neze serpaýlar bar. Mutlajokmy jegem? Bagtyar Atenany bäri sagyrýar. Togan garyndaşlaryň adından sowgatlar serpaýlar bar. Operatorlar ýadga geçirýär. Jegem mutlap beray gel. Meňle jaka bagtly ol. Meňle jaka bagtly ol. Köp sag bolun. Atena serpaýlar goşulýar. Nesip etsin ýaz. Togan garyndaşlar, toýlaryňyz gutly bolsun, oňly bolsun. Şekergenece nesip etsin serpaýlar. Aýty göreme. Köp sag bolun. Sowgatlar üçin hemme-de sag bolsun aýdýar. Janyňyz sag bolsun, minnetdar. Anany ýaşarada sowgatlar goşurýar. Sowgatlar. Täsmät aga barmy? Täsmät aganam sagyrýar. Soňda serpaýlar bar. Toy eýler tarapyndan. Dogan garyndaşlar tarapyndan, ýakyn insanlar tarapyndan sowgatlar goşurylan mehman ýaşlarymyza
qatarkan goşur bermeli. Operatorlar bir näseni hotdan ýazga geçirýär. Destan videon toy ýazgylaryna Keze we toy mekanynyň diwarına ýerleşdirilen ulu monitorlarda tomaşa etmelerdiňiz. Köp sağ olun. Hemme toy eýler, dagany gartnaşar. Netijesi sowgatlarym. Çok sağ olun. Soğutlar koşup bolandan sonra acayip suratlara kalmanızı haş ediyaz. Mehmani aşır bilen bilelikte. Duda kardeşlerin adından kutlaşokla bar bolsa olaram davran mikrofona çağırıyaz. Devletli maşgalanın Duda kardeşleri, ayratinam goňşular, goňşu ağalar, goňşu genejeler, goňşu yigitler, goňşu gyzlar tarapyndan arzu aýtjaklar bar bolsa mikrofona çağırıyaz. Başka da soğutlu mihmanlar bar bolsa qatarkan gelip arzuwlaryny beýan etip bilýärler. Toyda hiçeli at ağdaldy, ağdalan aqdymely däl. Sebäbi bu toy güni arzu aýtmaly. Ondan soňra da şowhulaýdymdy tansalaryň aslynda hemmämiz goşuşyp, joşup tandadyr. Soğut goşurjaklar, Guda garyndaşlar gelibermeli. Davran mikrofonlary size garaşýar. Döwletli maşgalanyň agdyber goňşlarynyň adyndan mutlajakka bar bolsa. Gelin. Toýmyzyň bir näçe hormatly mihmanlary hem arzuwlary bilen, ne sowgatlar bilen toýa gatnaşýarlar. Aşdyna. Doýdaşym meňli, bagtly bol baranyňa aýaň düşsün. Hemeşe gül oýnap bagtly ýaşa. Meňli bagtly bol, bagtly ýaşan goňşularyň adyndan hem sowgatymyz bar. Yine kutlajaklar barmy? Gelin. Ondan sonra agdyberlikde bilelikde sowgatlar goýşurar saňa. Meňiljan bagtly bol doganjam bagtyňam özüň ýaly owadan bolsun. Baranyňa aýaň düşsün. Meňli git bagtly bol, baranyňa aýaň düşsün. Elmedama bagtly bol. Meňle jaka bagtly bol. Köp sağ olun. Sowgatlar goşup bilýäňiz mehmani ýaşarmyz kabul edýärler. Ýene bir ýola toy sowgatlary. Owadan sanlaryň aslynda ýene bir ýola ajaýyp toy sowgatlary. Toýmyzyň sebäpkaryna goşurýar. Indi yine de davaramıza ajaýyp tans aýdymlar ýanglanýar. Bu gede korda toýmyzyň tantany mogolimler, agyn garyndaşlar, goňşlar başlaýar. Hemme gudalar, dostýarlar, ähli mihmanlar yine de tans meýdança tanta çagyrýar. Owadan aýdymlara wetsap yine de meşhur aýdymşymyz Döwran Nuriýew davrany dowam edýär. Mehman ýaşarmydam orta alyp tans edýär. An hemme jamy tans edýär. Saýlap seçdim seni gyzlaň içinden, dünýä gyzy gözledim baglar içinden. Anwar sen gelýär güller içinden, süýdüm seni ýüregimden owadan dünýä. Anwar sen gelýär güller içinden, süýdüm seni ýüregimden owadan dünýä. Owadan gözlerim senin gözlerin, aýdygyň geceleri derin sözlerin. Owadan gözlerim senin gözlerin, aýdygyň geceleri derin sözlerin. Dünýä, owadan sen dünýä, özgä bugün
dünya? Men ardım aysam sana yeter mi dünya? Başımızdan bu ayrılık gider mi dünya? Sevdim seni yüreğimden ovadan dünya. Başımızdan bu ayrılık gider mi dünya? Sevdim seni yüreğimden ovadan dünya. Ovadan gözlerin senin gözlerin, aydın geceler derin sözlerin. Ovadan gözlerin senin gözlerin, aydın geceler derin sözlerin. Dünya dünya dünya, ovadan sen dünya. Ölüge gün verdin ya bana dünya. Dünya dünya dünya, ovadan sen dünya. Ölüge gün verdin ya bana dünya. Toncorap durma gele yanıma, bu aydımı düzümlelem adına. Geceler günülerine düşen yadıma yadıma yadıma. Ne dedip durmalı sana yaraşma, önce bilen durma san gelişme yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. Ne dedip durmalı sana yaraşma, önce bilen durmaysa gelişmez yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. Yılırıp gelen demengde yan güle, ömürlük olmayacak yani sen bana. İnsan kusurum aydan, insan kusurum aydan men sana, men sana, men sana. Ne dedip durmalı sana yaraşma, önce bilen durma san gelişme yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. Ne dedip durmalı sana yaraşma, önce bilen durmaysa gelişmez yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. Ne dedip durmalı sana yaraşma, önce bilen durmaysa gelişmez yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma.